Berqarar watamynyň 35 ýyllyk şanly seneti münasibetli geçirilýän bir bäsleşik ören gadakly we özüne çekici boldy. Bäsleşikde çykyş eden aýdymçy ýaşlaryň wekillerini açmaga hemde okuýp başlandyklaryny görkezmäge hazırlydyklarını, olaryň ýerine ýetiren aýdymlaryna göz ýetirmek boldy. Ýaşlar şeýle ajaýyp mümkinçilikleriň döredileni üçin türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Ferdanowda hoşallyk bildirdiler. Şeýle çäreler milli medeniýetimizi, sungatymyzy, dörejilik däplerimizi aýaly saklamak, ony nesilden nesile geçirmekde uly ähmiýete eder. We bäsleşik iýleşdirmeden diňe bir ruhuny galkandyrman, eýsende olaryň watançylyk duýgularynyň ösmegine de uly täsir edýär. Çünki olarda agzy berilen hemde awadançylygyň Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Ferdanowda bolan belent hormat sarpanyň ýokurdygy ýüze çykýar. Sungat älimine gadam goýan ýaşlaryň joşguny aýdym salary edi diýarymda, mehriman halkymda, ajaýyp tebigatymda, milli sungatymda beýik buýsanjyň hemde wyparlygyň beýanydyr. Olaryň şirin salary, ajaýyp aýdymlary täsin gözellik dünýäsidir. Joşguny çykyşlarda garaşsyz watamyz hemde Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan ägirt uly özgertmeleriň berqara döwletiň täze ýamanyň galkyny döwründe Arkadaly Gahrman Ferdanow tarapyndan dowam etdirilmegi bilen amala asyrlayan işler mehriman toplamynyň gözelligi, milli gymmatlyklyrymyz wasp edildi. Şonda hormatly prezidentimiň başlanmagyna diýipgeni ötüş we rowaçlyk ýoly bilen onamly barýan Türkmenistanyň taryhy sağlaşykly ulaşýar. Döwletçiň aýdymçy ýaşlaryň dörejilik bäsleşigi, sinaglar we başlangyçlar hemde täze gözlegler üçin ajaýyp meýdança bolup, olary öz okuýp başlandyklaryny görkezmäge ruhlandyrýar. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede watly at murady mekanylyna geçirilýän dörejilik gözden geçirilişi aýratyn many mazmuny eder. Ýaşlar çykyşlaryna joşguny owalary bilen türkmen bedewlerini, ýedi watamyzy, onuň geçmişini we ajaýyp şugulyny döwrewap arkadaşlaryny türkmen topragynyň gaýtalanmajak tebigatyny wasp etmäge aýratyn ähmiýet berdiler. Gahrman Arkadamyň pekin paýhasyndan bilýat bolan arkadaşlaryna dören şatlyk şowkun halkymyzyň buýsanç hemde bagtyarlyk duýgularyny aýdymlyklaryny görkezdi. Bäsleşik atnaşýan ýaşlaryň çykyşlaryna ýurdumyň parahaçlygy, afudalygy, halkymyzyň agzybirligi, sevitde diňi taý bolmadyk, arkadaşlarynyň ajaýyplygy, türkmen gym-gyýlarynyň gözelligi we söýgi uly joşgun bilen wasp edildi. Ýerine ýetirilen aýdymlaryň içinde garaşsyz watamynyň gazanýan uly ösüşlerine 2026-njy ýylymyň garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at murady mekanyň şygaryna aýratyn orun berli. Çykyşlarda halk aýdymlaryň ýerine ýetirildi. Umuman aýdym faýly çykyşlaryň owary ata watamynyň ajaýyp döwrümizden wasp bolup ýaňlandy. Aýdymçy ýaşlaryň bedemen ýeňin eşikleri, şol sanyna milli lewasda sahna çykmaklary bäsleşige öz goşly öwüşgün şaýdy. Bäsleşiň emin agdalary aýdymçy ýaşlaryň çykyşlaryna baha berenlerine, olaryň zihin taýdan aýratyklaryna goşýaly. Sahnada özlerini alyp barşlaryna da uly üns berdiler. Eminleriň gelen netijesine laýyklykda has tapatlanan ýaşlar ýangnan diýarym 2026 ýyly bäsleşiginiň döwlet derejesindäki jemgyýet tapgyny ysmana hukuk gazanýarlar. Bäsleşigiň arkadaş şeger boýunça tapgyry bir ýagyndan adamlaryň kalbyny hassa bilende göterip Gahrman Arkadamyda hemde Arkadaly Gahrman Ferdanowda bolan hormat sarpanyň we ajaýyp döwrümde bolan buýsanjyň eýsilmezligini aýdym ýüze çykardy.